Germanya döwletiniň size ýene täze iş orunlary bar. Salam mehriban adamlar. Bugün menden size ýene bir gowy täzelik. Germanya döwletiniň size ýene täze iş orunlary bar. Aýlyk ýagdaýy 1800-2500 dollar aralygy. Ol iş görnüşleri, sklad we restoran işleri bolup, aýal, erkek adamlar sen bolýarlar. Galan maglumatlar üçin profilläki nomera jaňa dip maglumat alyp bilýäňiz. Slovakiýa döwleti barada bir näçe reklamalar size düşüripdik. Men bu size ýene Slovakiýa döwletiniň iş orunlaryny aýdyp geçeýin. Olar erkek adamlar üçin maşin zawod, aýlyk ýagdaýlary 1000-1400 dollar aralyk, ondan aşada bonuslar, premiýalar bardyr. Daşaryurt meselesini dünýä syýahat kompaniýasy mydam etdiň ynamly kömekçiňizdir. Ýene men diýmek täzelik bar. Bugünkü iş görnüşimiz gatygydyk we marojny seha işgär gerek. Bu haýda döwletini aýtmadymmy? Elbetde Estoniýa döwletine. Biz erkeklere bolýar, ýa aýallara bolanok diýip aýratynçylyk edemok. Erkeklere de bolýar, aýallara da. Galan maglumatlar üçin profille kim nomer we kim adres isteseňiz bar. Şuş bilýär isteseňiz jaňa türleşip bilýäňiz. Biz bilen tokman habarlaşyp. Bugün size Litwa döwletinden uly täzelik bilen geldim. Bu täzeligim diňe Türkmenistanda kadar dünýäň ähli künjeginden siz o ýere gidip bilýäňiz. Litwa döwletine sroşny ýagdaýda 2 ýyllyk kimlik oňaryp berýär. İşe yerleştirme kılmasam şoň içine ýerýändir. Galan maglumatlar üçin profille nomerler bardyr. Arkaýynda bilen habarlaşyp bilýäňiz. Эй, ты русский понимаешь? Нет, давай türkmenski. Bugün sizi Rossiýa döwletiniň iş görnüşleri we 3 ýyllyk iş vizalarymyz bilen tanıştyrmak üçin geldim. Rossiýa döwletiniň öz bilýän iş tedribiýaňyza görä dürli işler tapyp bolýandyr. Aýlyk ýagdaýy 800 dollar, 1000 dollar, 1200 dollar aralygy öz iş tedribiýaňyza bagly. Rossiýada köp zatlar gymmat alýan aýlygymyz biziň rashodymyzda da ýetenok diýip pikir edýän bolsaňyz, iýbiçkiňiz, ýatjak ýeriňiz hem berilýändir. Aýal hem erkek adamlar ikisine hem bolýandyr. Galan maglumatlar üçin profille nomer bardyr, jaňlaşyp bilýäňiz. Sag bolun. Sizi Gazaga gitýän. Gazaga ödäkiňiz gelýärmi? Men bilen bile ýörüm. Gazagystan döwletine 6 aýlyk iş wizalarymyz we işe yerleştirip bermek hyzmatlarymyz bardyr. Elbetde aýal, erkek we ýaş hiç tapawudy ýokdur. Size de Gazagystan döwletine 6 aýlyk robotçy wiza gerek bolsa, dünýä syýahat kompaniýamyz bilen habarlaşyp. Slovakiýa hiç ýyl gyzyklandyrjak del gün aýlykdan maçajak 1600-2000 euro aralygy aýlyk. Bugünkü täzeligimiz size Slovakiýa döwletinden aýal hem erkek adamlara da bolýandyr. Ähli iş orunlary ýatdan çykaran. Bular täze iş görnüşlerimizdir. Ören gysaly wagtda size garaşýas profille adres nomerlarymyz bardyr. Arkaýynda jaňlaşyp bilýäňiz. Aýlyk ýagdaýyndan mene bir gede gaýtalap aýtýan 1650-2000 euro aralygyndan başlaýa onun alyp gelýär. Biz bilen hökmen habarlaşyp. Näme diýen? Bilýän ho, Belarusiýa. Biz Germaniýa barada video goýarsak köp soraýar. Nerden gidip bolýar da şunda ortada gidip bolýarmy diýip şuň şu barada aýdyp geçeýin. Belarusiýa döwletine işe yerleştirip bermek kymmaty bardyr. Ýöne esas tema bu däl. Belarusiýa baraňyz soň ýa-da Belarusiýada bolsaňyz Germaniýa geçirip bermek hyzmatam bizden arkaýynda bilen habarlaşyň. Adres soraýaňyz, kommentariýada nomer soraýaňyz, profille kime zat bardygyny adresem bar, nomeram bar. Profille görýäňiz, eger adres soraýanlar üçinem Mar welaýetinde arkaýyn şu nomer bilen jaňlaşyp barýaňyz biz bilen tokman habarlaşyň diýip habar. Ýewropaň haýsy döwleti? Ha? Men aýtmalam. Latviýa döwleti barada. Dogry aýtýan näme? Köpde düşüren bolýanlar. Latviýa döwleti barada.
Latviya döwletine ayal maşgala hem erkek adamlar üçin iş görnüşleri bardyr. Olar guruluş yerlerine, et kombinatyna, ıskalatda. Aylyk ýagdaý üçin kommentariýa ýazyn, hökümet size jogap berer. Kommentariýada ýöne diýäňiz, ne adres we ne nomer diýip, "Howjan girip görseňiz profille adresimiz ama nomerimiz ama." Arkaýyn biz bilen habarlaşyň. Köp sag bolun. Salam mehriban adamlar. İlki bilen dünýä syýahat kampaniýamyzyň ähli patpişiklerini ýetip gelýän bir taraplyk bayram bilen süýsüreginde gutlaýan. Bu size bayramçylyk münasibetli gysgaça bir täzelik aýdyp geçeýin. Italiýa döwletine turist vize oňaryp bermek hyzmatlarymyz bardyr. Bu ören gysgagly wagtda oňaryp berýär. Siz bilen tokman habarlaşyň. Ýene bir gezek ähli türkmen halkynyň bayramçylygy gutly bolsun. Ruminiya. Ruminiya taň haw diýmedi. Ruminiya nerede yerleşýär? Size bu Ruminiýadan gaty täzelikli bilen gelýär. Habaryňyz ýok, aslında hiç ýer garaşdyrmadan göräýden Ruminiya döwletine 3 aýyň dowamynda kimlik alyp bermek hyzmatymyz bardyr. Onda maşgada bilýän masalan Ruminiya döwletine işe ýerleşdirip bermek hyzmaty, eger eliňizde şendiýän wiza alsaňyz Ruminiya döwletine syýahat etmek hyzmatlaryny bardyr. Salam mehriban adamlar. Bugun size dünýä syýahat kampaniýamyzdan ýene bir uly täzelik. Biziň dünýä syýahat kampaniýamyz mukaddes toprak bolan Mekke Medine umra hajy ziyaret üçin adamlar kabul edýändir. Sizem umra hajy ziyaret edesiňiz gelse ýa-da eneňize, akaňyza sowga tutmyny beresiňiz gelse biziň dünýä syýahat kampaniýamyz bilen tokman habarlaşyň. Ýewropa gitmäniň iň aňsat ýoly bizde bar. Ýewropanyň Slovakiýa döwletine bu gazanç etmek üçin iş orunlarymyz bar. İlkinji bilen Volkswagen maşyn guruluşy zawodyna 1300 eurodan başlap 1800 euroçany aýlyk haky gazanyp bilersiňiz. İkinji nowatda uly maşyn sürüjüler aýlyk haky 1800-den 3000 euro aralykda gazanyp bilerler. İş erkek adamlar üçin niýetlenen. Esasy mesele rus dilini hökman bilmeli. Bize işimizde alkış kazandık. Siz hem inanıp bilersiňiz. Dünýä Syýahat Agentstwasy. Uy, Slovakiýa size garaşýa. Dünýäňizde haýsy ýurda gezilenç etmek hasam gyzykly. Meň düşürýän reklamalaryny serediňizde iň köp isleg men pikirimçe Ýewropa döwletine bar. Muny diýmek bilen size täzeligim bar. Ýewropanyň Ruminiýa döwletine 3 aýyň dowamyna kimlik oňaryp bermek hyzmatlarymyz bardyr. Sizem Ruminiýa döwletine gezilenç edesiňiz gelse ýa-da raboç wiza alyp işlemäne gidesiňiz gelse biziň kampaniýamyz bilen hökman habarlaşyň. Dünýä syýahat kampaniýamyzdan bugun size uly täzelik. Ayal we erkek adamlar üçin Estoniýa şeýle gowy iş orunlary edilýär. Düşünükli çaltyrak aýlyk aýtdyňyzmy? Aýlyk 1800 we 2500 dollar aralygy. Galan maglumatlar üçin profillik nomera girip görüň. Jaňadan kime maglumatlar size aýdarlar. Dünýä syýahat siziň mydamy ynamly kömekçiňizdir.